Salam, hurmatly dinleyiciler. Bizler bugün Hazret Mahtumul Firagi'nin "Abat kalsın" diyen şiirini sizlere okuyup vermek için inşallah gönüllerinizden jay alsa deyip umid ediyoruz. Abat kalsın. Seher tur, Hudaýa yalvar, İslam üýüň abat kalsın. Yamany goý, ýagşa ýol ber, şeytan işi berbat kalsın. Ýagşy söze kulak salgın. Seher wagty bidar bolgun. Ýagşylardan alkyş algın, ömrüň artyp ziyat kalsın. Adamzat gözden sıpynça, ýatdan çykar kan kepinçe, müňde bir rubat ýapynçaň, hakdan dile awlat kalsın. Pis hatyn başa mehnettir, dünýanyň maly nobatdyr. Ýigide ogul döwletdir, mal galynça zuriyat kalsın. Yigit hoşy at ýaragdyr, her işe jüret gerektir. Pis oguldan ýagşyrakdyr firagi, ýagşy at kalsın. Hoş sag bolun. Salam, hurmatly dinleyiciler. Bizler bugün